Salam, gadırlı vatandaşlar, gadırlı iyleşler, hormatly Türkmenistanlılar. Bugün biz Zoom programmasında Türkmenistan'ın alternatif halk maslahatını geçirmek için yığınlaştık. Türkmenistan'ın alternatif, yani beyazleşikli, şu Türkmenistan'da geçirilen yalan halk maslahatına beyazleşik hükmünü geçirilen bu halk maslahatının niyem için yığınlananlığı, hem önüne niyem maksatları koyanlığı var da bir dinleyicilere düşünce vermek için, malumat vermek için bir ilki bilen Türkmenistan'ın hazırki vaqtda en öňde barjy demokratik yürümelerinin, hareketlerinin en ulusu bolan, en halka bellisi bolan DVT, yani Demokratik Vatan Türkmenistan, Rusçadan Demokratiskiy Wybor Türkmenistana adlı siyasi halk hareketinin lideri Murat Gurbanow'a söz veriyoruz. Murat, onu başlayalım. Sağ olun, arkadaşlar program. Selamun aleyküm, hormatly vatandaşlar. Selamun aleyküm, eri dinleşler. Şoň biz halk maslahatyny içeriýäs. Türkmenistanyň taryhynda birinji gerek hakiki halk tarapyndan halk vekilleri bu halk maslahatyny içeriýäs. Şu geçerli Türkmenistanyň halk maslahatyny iki sany diktator bolan Berdimuhammedow we Niýazow diňe öz bähfitlerine ulandyrar. Şoň üçin şu halk maslahatynda mümkin Berdimuhammedow gorlayan adamlar bolar, gorlamayan adamlar bolar, mümkin neutral adamlar bolar. Biz hakiki öz arzularymyzy, pikirlerimizi, maslahatlarymyzy aýdar. Ine men şu halk maslahatynyň vekili hükmünde birinji berjek maslahatym. Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Berdimuhammedow siz işten gitmeli. Hemme alan wezipelerinizden, hemme ugurlar basmadan wezipelerinizden gidip Türkmenistan demokratik ýolu goýmana mümkinçilik göretmeli. İkinci maslahatym. Türkmenistany gaty şart ýagdaýda demokratik ýoluna geçirip saýlawlary, açyk saýlawlary, adalet saýlawlary geçirip Türkmenistan inni dogrudan dünýädäki sivilizasiýon döwletleriň ýerine gider ýaly, şolardan galmaz ýaly, bütün dünýä edebi medeniýetine goşar ýaly etmek. Üçüncü maslahatym. Gaty gıtlarly ýagdaýda Türkmenistanyň halky, daşynda kösenýän halky, bir topar adam pasportsuz ýetýär, bir topar adam öýlerine çağaçyklaryny, öz enatasyny görmän kösenýärler, şolary gaty gıtlarly ýagdaýda evakasiýon reýsleri açyp Türkmenistanyň içine salmaly. Mundan beter gaty wajyp mesele Türkmenistanyň daşyna biziň hassalarymyz, ýarulsuz, kesen adamlarymyz gaty şart ýagdaýda ulary konsulluklaryna iyi berip, olary kömek edip, olaryň çykdyjyny töläp, olary medisinski töleg edip, olary hakiki gowy hükmünde, kepil hükmünde siz Türkmenistanyň prezidenti şu hereketler etmeli we olary Türkmenistana getirip, yeterlik ýagdaýda saglyk goruş sistemany ulanyp şolary kömek etmeli. Şu esasy wajyp meseleleri men size aýdyp geçdim. Bundan başga wajyp meseleler bizim vatandaşlarymyz aýdar. Sağ olun. Söýlerim üçin. Inni köp sağ ol Murat, bir kısaca girişlerini aýdanyň üçin. Şu alternatif Türkmenistanyň alternatif halk maslahatyna ýygnanşylmagy ören zerurdy. Sebäbi Türkmenistanda kän ýyllardan beri, 30 ýyldan beri yalan halk maslahaty hereket edýär. Gurbanly Berdimuhammedow ilki 2007-nji ýylda häkimete gelenden soň, hökümet başyna gelenden soň halk maslahatyny ýatyrdy. Sebäbi ol görüp berdi. Niýazowyň halk maslahatyny diňe özüniň şahsy bähbitleri üçin ulanýanlygyny, peýdalanýanlygyny görüp berdi. Gelenine şol halk maslahatynyň düýgünden gerekdärligini, zerurluk ýokdugyny şonu saklamagyň bilip geldi. Hem de şoň üçin şonu ýatyrdy. Emma özü haçanna kökürüp diktatorluk derejesine ýetenden soň onuň muňa ýene-de Edil Niýazow'a gerek bolşýaly yalan halk maslahaty gerek boldy. Şoň üçin ol ýene-de gaýtadan şol bir öňkü kätmeniň üstünden basyp şoň sapy maňlaýyna degijegini bilse-de
täzeden halk maslahatyny döretdi. Emma halk maslahaty Türkmenistanyna bu maslahat dälle diňe bir palawyp hemem urra diýip gaýdylýan bir yer. Berilen hökümet tarapyndan berilen sowgatlary goltugyna asyp ýaşylar öýüne baryp öz altyjaklarynyň ýanyna men halk maslahatyndan geldim. Da men şol ýerde maňa berilen omoço diýen ýaly erteklerdäki ýaly şo sowgatlaryny çykaryp öz altyklarynyň ýanyna öwünmek üçin bir gatnaşan ýynaklaryna öwrüldi. Halk maslahatynda hiç il mesele çözülen ok. Niyaz fatynda da çözülen ok diýip berdim, Muhammed fatynda da çözülen ok. Ol ýerde diňe ala wagyrdy bolup jogap berilýär. Şuňa hem mäňe razymy diýseler, razy diýip gyzyrmaly. Başga bir söz aýtsaňyz barmy, goşmaça pikir aýtsaňyz barmy diýip sora berenne de alyp barjy ýa-da şol diktator ýok diýip hemmesi hor bolup el terçelen jürkülleşi ýaly birlikde jürküllemelik aýtalamaly. Ana şolar ýaly hereket edýär hem de halk maslahatyna çağırylýan ýaşylarda hiç il pikirem ýok. Pikir bolaýanda da onu aýtmaga bir gayratam ýok. Oňa bir ukybam ýok. Şoň üçin bu halk maslahatlary diňe halky gul etmek üçin ulanlyp geldi. Ine şoňa garşylyk hökümine bir daşary ýurtlarda bugün ilkinji beýatleşikli, ýani beýatleş alternativ halk maslahatyna ýygnamak. Bu maslahatda ine biziň ýyllaşlarymyz her biri öz pikirlerini aýdar. Inni eger men ýalňyşmasam şu taýda biziň sanawymyzda ikinji bolup çykyş etmeli. Murat, sen maňa kömek et. Timur Terkerdemi ýa-da başga birimi? Yok, Muhammed ağa söz berem. Aha, bolýa. Onu Demokratik Giňeşiň wekilleri çykdynlar. Bolýa, onu bir saýlawda ýanky nemede ýygnakda çykyş etjek aktivistlerden öňürtü Giňeşiň agdalary çykyş etmeli. Onu Giňeşiň agdalarynyň birem biziň ýyllaşymy köp wagtlardan bäri türkmeniň azatlygy üçin göreşip gelýän Muhammed Düýeci. Onu häzir gelin gadyrly watandaşlar Muhammed Düýeciň berjek gurruny dinläliň, aýtjak sözlerini dinläliň. Muhammed aýdyber. Sağ olun. Selamun aleyküm vatandaşlar. Şu wagtdan birinji gedek Türkmenistanyň taryhyna diýen ýaly bir alternativ, ýani hökümetiň diňe daşary ýurtlar ağlamak üçin biz bütün halkyň wekillerini çağırıp biziň etýän işimizi gollaýarlar diýmek maksady bilen ýygnaşdyryp geçirýän halk maslahatynyň garşysyna bir hakyky alternativ halk maslahatyny geçirdi. Halk maslahaty ol näme manat? Manat şundan ibaret ki ýurdun içindäki bar problemalary şo taýda gelip beýan edip we siyasi struktura şondan netije çykaryp şu problemalary çözmek üçin kanun esasında degişli kanunlary we çäreleri görmekden bar. Ýöne şu güneçelliğin 30 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň halk maslahaty diňe halkyň bäfidiniň garşysyna haýırlanmak üçin Türkmenistanyň baýlygyny taýlamak üçin we bir topar bir kanun oturan adamlar etýän hereketlerini kanunlaşdyrmak niýeti bilen getirilýän adamlary getirip şolaň sastawyna şolatlar geçirdi. Şol üçin biz şuňkuň oturduk, ýurdun içindäki bar problemalary bütün dünýä jarady. Şuňkuň 15 ýylyň dowamyna bir kanun cinayet yol bilen hükümeti eýelen özüni prezident diýip oturan adam Türkmenistanyň milyardlarça baýlygyny taýlap biziň halkymyzy nana muhtaç etdi. Şuňkuň 2 milyon Türkmenistanlylar daşary ýurtda gulçylyk derejesinde işläp öz ýurduny gidip bilmän. Müňlerçe biziň daşary ýurtda okap gören studentlerimiz okumaga harajatlary ýok. Biziň müňlerçe daşary ýurtdaky işläp gören adamlar eje kakalaryny görüp bilenler. Ýurdun içinde koronavirus bahanasy bilen adamlar hemme hareketlerini çäklendirdiler. Olara belmeli medisini hyzmatlar bermediler.
Türkmenistan'da koronavirustan münglerçe adam bir derek kırıldılar. Türkmenistan'ın türmelerine hakiki genotsit var. Bizim hükümetin içindeki işleyen adamla da onun karşısında cinayet boluyordu. Onu öz aylıklarını alıp bilen aklı, onu kanun esasında onları işlemeli taatından köp işledip onları vulçuluğa mecbur ediyordu. Onlara vermeli aylıkları tölenek. Onları başka işlere mecbur ediyor. Bizim Türkmenistan içindeki studentleri türlü çarelere mecburi katlaştırıyor. Şular bizim yurdumuzdaki hakiki problemler ki hakiki halk maslahatı şolara etmek. Bizim şutak yığınlaştık şu problemleri beyan etmek için. Bizim ahlaki aytçak kurulacağımız şundan var. Eğer hakiki halk maslahatın isleğini kanatlandıracak oldum, birinciden hükümeti bir kanun dolandırıp oturan adamlar şu gün işten gitmeli, yurdun içinde azat taylağı, halkın hakiki представительleri, metbuat azatlık şertine dünya devletlerinin kontrolünün atasını Türkmenistan'ın azat taylağı geçirmeli. Dine şu yağdayda Türkmenistan parakatçılıklı, siyasi ütköşüklü olup halk öz hakimiyetini özler beyan eder. Başka hilli hokkolu ola dine yurdu bulaştırır, yurdun betbakçılığına betbakçılık koşur. Şol için men şu zat bilen oturuyan giyin gurrumlar son biz şu formatta geçirecek yığınaklamızda biz ayratın öz fikrimizi aydık başlar. Sağ olun vatandaşım. Öyle köp sağ ol Muhammed. Onu gençten inlik çıkış etmeli. Murat kim olsa adını aydın öğreniniz. Onu çıkış etsin. Murat söz verin. Nuri, onu eştiyen olsam aydı ver. Söz senden. Salam ildeşler. İyi çarşembanıda. Şuun 12 fevral düğün 11 fevralda halk olup halk maslahatındaki halk maslahatı adındaki bir tiyatro sahna şuun tomoşa ettik. O sahnada elbette şol çağrılar tayfiyalların ve şoň meňde şaşurlaryň öňden taýinlik görkezip şo ýagdaýda gurnalan sahnalaşdyrylan oýny oýnap özleriçe halk maslahaty edilen ýalar edip görkezip şular ýaly işler ediljegini öňden bilýärdik. Şu halk maslahatyna edilen çykyşlardan bir dadyň çekesilmeli. Olum esas algylanan zatlaryň biri hormatly arkadaşlarymyzyň öňden görüjülügini öňe sürdiler. Öňden görüjü arkadaş näme üçindir 2 ýyl bäri ýol ýapsaklap halkyň şu derejede näle boljagyny görmändir. Öňden görüjü arkadaşymyz näme üçindir bazı kymmatçylygyndan, inflasiýanyň ýokarlanmagynyň, dollaryň bir şu derejede gelmeginden habardar bolmandyr. Bu zatlaryň hemmesi bir-birine zynjyrly ykdysadyýet bilen baglanşykly we şularyň hemmesi netijesinde halky näýleri öýtürýär. Elbette men bir halkyň bir bölegi hökmünde dünkü edilen halk maslahatyny hiç şeýle gollamak, şonuň çykyşlaryň netijesinde aýdylan zatlara da goşulamak sebäp diýsen olar biziň adymyzdan çykyş etdiler, görlediler. Şol ýerde gollaýanlyklaryny aýtdylar. Halkyň adyndan gollaýanlyklaryny görkezmek bilen olar aslında hem halka oýun oýnap otyrlar, hem halkara jemgyýetlere oýun oýnap otyrlar. Şonuň üçin bu oýunlaryň, sahnalaryň arka ýüzüni halk görýär. Öňden görüjü hökmünde halkyň näme şuun 12 fevralda alternatif halk maslahatyny etmek bilen ýene bir zady men şu çykyş edýänleriň adyndan bir özümçe belli aýdasym gelýär. Olum yakın wagtda Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz wezipesini taşlap ýaşlara ýol bermegini gollaýan ýöne muny etmek bilen ýa-da diňe ýaşlara ýol berýän diýen bolup Serdar Berdimuhammedow ýol berýänligini her kim düşünüp otyr, görüp otyr, öňden görjek halk bizatlary düşünüp otyr. Şonuň üçin 12 martda bir aýdan bir aý soň boljak saýlawda
Eger halk maslahatynyň netijesinde alınan karar esasında saýlaw geçirilip, onun netijesinde de Serdar Berdimuhammedow ýeňe öňe etseler, bu bizim çaklayışımız bolýar, bizim bilişimiz bolýar, bizim öňden görjülüğümüz bolýar, bizim öňden görjülüğümüz suwd edýär. Aslında hökümet öňden görjü bolmaly, 5 ýyl öňünde, 10 ýyl öňünde, 20 ýyl öňünde görmeli. Ýöne bular näme üçindir gören oklar, Ukraina bilen Russiýanyň arasynda da dartgynly ýagdaý gidip dur. O taýda okuwçylarymyz bar, raýatlarymyz bar, immigrantlarymyz bar. Hemme döwlet öz halkyna şo taýda da kömek edip durka, bular barada hiçli bir kelam söz aýdylmady. Diýmek, dünkü halk maslahaty halk bähbitli däl, hökümet bähbitli bir maslahat boldy. Bu zatlaryň hemmesine men goşulamak, garşylygymy bildirýän, näýleligimi bildirýän, köp sag bolun. Sag bol Nuri, inni geňeşiň adalaryndan innik söz artymky rozguly. Ona artık aýdy ber. Rozmurat. Rozmurat tabi. Artık Rozmurat. Salamu aleyküm vatandaşlar. Emmeňize giç ýaxşy. Bugün 30 yıldan beri hiç gelip bular ýaly bir ösüş bolmadyk. Türkmende Hudaýa şükür bugünne öz aramızda halk bolup maslahat edip oturýarys. Şo bilen emmeňizi gutlaýan birinji öçür. Soňam nesip bolsa şu alıp barıp oturan işimizden nesip bolsa üstünlük arzu edýär emmeňize. Bu arada şu diktatör seçimi gılan edipdir. Hiç kimin habari yok. Yine TikTok'ta boşuna vakt ötürüp hani 3-5 bolup 10 bolup 20 bolup Türkmenler çıkış edýärler, öz ara gürrüň edýärler. Hani mümkinçilik bolandan şol adamlara yetirmeli habarınız bolsun beýdip oynap görmeňde saýlawa gatnaşyň diýip. Indi açaçan bunu nesip bolsa halka bildireriz. Sağ olun söz bereniz için. Köp sag bol artık inni Rozmurat, innik söz Rozmuratynky geňeşiň azasy. Rozmurat onu aýdy ber. Mikrofonuňy aç ýöne. Salamu aleyküm vatandaşlar. Berde doğru köp fikirlerine sürüldü. Hakiki halk maslahatı ol geçip dur berde. 30 yıllar doğru yankı Murat Kılıcıoğlu'nun aydışyalı Türkmen halkının alternatif neme diysem demokratik halk maslahatı bolmandı. Ben az oturuyorum şuna beğenip gelin şu vatandaşlar şunun yazayım halk maslahatlarının köp olsun. Bu Aşgabat'ta nemede geçen halk maslahatı yankı nemenin nurunun değişiyaline hakikaten hem halk maslahatı yaşlar için dediğim olsa yaşlara yol açan olsa diyen Rusya bilen Ukrayna'nın arasında neme olacak olup Rusya'nın çaklama var yakında 16'sında çoğulacak deyip şu hem yurtlar öz diplomatlarını vatandaşlarını şehirden çıkarıp oturuyor Ukrayna'dan. Neme bizim hükümetimiz çıkaran o ya bizim yaşlar gerek der oldu ya bizim studentler Türkmenistan'a gerek der oldu yine hakikaten kömeğe mehtaç adamlar şolarına gel bizim geleceğimiz şolar hem mesela şolar okumaya gezmeye derdi okumaya varan yaşlarımız şoları çıkarmadı. Şol halk maslahatında alıp alınan işten hiçbirlerinden razı değil. Yarın şundan son çünkü halk maslahatlarının köp olsun. Duşalı. Sağ olun. Doğru, köp sag bol Rozmurat. Doğrudan halk maslahatynyň nemesi, roli, ähmiýeti şol maslahat edilmeli. Şu gününe Türkmenistanyň halkynyň esasy problemalary nämeden ibaret? Aktual problemlar, hem halkyň kösenýän zatlary nämeler? Gelecekde yurdu östürmek üçin nähili planlar kabul edilmeli? Haýsy hojulugyň haýsy taraplarynyň ötüşine aýratyn üns bermeli? Näme işlerde näme kemçilik var? Yerlerden gelýän adamlar halk maslahatynyň agdalary çekinmen, gorkman, her gaýsy öz wekilçilik edýän welaýatyna, etrawyna näme kemçilikler bar bolsa, halkyň arzu isleglerini, talabyny hökümete yetirmeli. Emma bu çağırılan adamlar diňe iyi biçip mes bolup berilen sowatlary goltugyna basyp
izine dolanýarlar. Olar diňe şol mümkinçiligi, halkyň adından berilen mümkinçiligi öz maşgalatynyň hem öz şahsy nemesiniň bähwitler üçin ulanýarlar. Öz şahsy bähwitler üçin ulanýarlar. Bu elbetde bir cinayet bilen beýatleşýän bir iş. Sebäbi sana halk maslahatyna gatnaşyjy hökmünde, halk maslahatynyň agdasy hökmünde sen ýygynaga gatnaşdyrylýan bolsaň, sen o taýda dymyp gitmelär. Sen öz etrawyň, owaň, welaýatyň nämelerden kösenýär, näme arzu islegleri bar, näme kemçilikleri bar. Ana şol zatlary öňe sürmeli. Çykyp batyrgaý aýtmaly. Gadyrly ýaşullar, aksakallar, egerde siz halk maslahatyna gatnaşaňyzda halkyň arzu isleglerini hökümete ýetirip bilmejek bolsaňyz, gowsy ol ýynaklara halk maslahatyna gatnaşmaň. Siz diňe özüňizi hem öz owaňyzy, öz iyiliňizi maskara edýäňiz. Indi biz häzir öz alternativ halk maslahatymyza gatnaşan adamlaryň ýene biri Timur Herkerde söz vermekçi. Ine görün gadyrly ýaşullar. Halk maslahaty şolary ýaly bolmaly. Iň bärkisi. Her kim öz pikirini gorkman şekillen aýdyp bilmeli. Ine görüşüňiz ýaly eýem näçe adam şu taýda öz aýtjak pikirini aýtdy. Innem gezek Timur Herkerdenki. Timur aýdy ber onda. Akvesa paraga sağ olun söz verdiğiniz için. Salam aleyküm iziz vatandaşlarım. Salam aleyküm halkım. Dün Ayşık Milanak dün halk maslahatı Türkmenistan'da geçti. Şol yerde bizim görüşü Milanak söyledi. Şol halk maslahatı neyle geçmeli değil ligi barada. Çünkü biz de düşündürdür ya da o. Şundan bolmalı değil deyip o. Alternatif halk maslahatı bugün çıkış etti. Men begendirenden sonra alternatif halk maslahatı oldu ya Türkmenistan'ın geleceği için, Türkmenistan'ın yaşları ve Türkmenistan'ın üstüne için hareket etken aktivistlerimiz ve apozisiyadaki adamlarımız birleşen olası. Onun için men katı begendiriye sebeş olanda Karbulduk adamlarda teredenilen öňünde kim otosy bolsun, ýöne kaptanly kim bar? Şoň üçin men şuradaki oturan alternatif oturan halk maslahatyna gudaran barlam öz komandam dip nämetken öz komandam dip aýlan we şoň üçin men sizinle bilen birlikde ve gelecekte ve inşallah şol Berdi Muhammed'in oğlunu koytadım. Sonunda da bir canlı yaman nikip bota şol rejim karşı işler ve şol rejimi birlikte arasında adamlar bolup diňer. Täzinde ne görseniz şu gün tarihte Türkmenistan tarihinde birinci gelip şol ne bu näme zonguliptor näme de alternatif adamlar öz pikirini aýtdylar, gorkman öz pikirini aýtdylar. Nikip bolsa şol bizi aktivlerin bari adamı bilen koşuşan adamın barynam men özüm halk kanatlarında teriminde şol barynam edermen ve watansözü dip billek geçen. Şoň üçin dün aýdylan gep halk şol näme halk maslahatynda Berdi Muhammedow aýdanlatlary bari ýalan, harwalar barada aýdanlatlary bari ýalan. Täzinde şol aslında rejim öyle yalan. Täzinde şöyle şol başından da ahirin deňeç vilayet vekilleri ve köp çıkış etdiğine Türkmenistan halkı arada hiç kim hiç aýtmadylar o. Türkmenistan'ın harwaları arada aýdyp geçilmeden bolturanlar var arada. Yeter etmeslikde var arada aýdyp geçilmedi. Şol belki näçe bir tane Kustiyatlarımız Angar'da kaldı, taşıyurtta. Onlar adisat ayrılmadı. Näçe Moskva'da bir yıl içinde 43 adam yok oldu. Onlar arada ayrılmadı hava. Ol Berdi Muhammedov öz melleginde yaşayan kolpoğu öde çağırdı, öz mehemmeler ve sol yara aşağında ve baskı aşağında sol köp adamlar şu baskı aşağında sol nämede halk maslahatyna getdirildi o.
Evde özümüz bir yeni bir seyret görsemiz, o yerde oturan adamların yüzlerine seyret görsemiz, olar hiç ile baklı derdir görünüp duruyor. Ya aytyan gepleri, özleri şu yürüyünün çıkıp aydanıp da sol korkululup aydan gepten görünüp duruyor yüzleri. Son için yine bizim geleceğimiz, yine şu bizim geleceğimiz birleşikte, bizim geleceğimiz şu Türkmenistan içindeki aktif adamların birleşikte bile harekete geçmekte, bizim geleceğimiz şu içinde bolup duran näde o hareketler ve cinayet işlerini yüze çıkarıp birlikte şu adamları türmeye düşmesine sebepkar olsak, şeyle hareketi bolup dursa, birlik koldak dursak ova, birlikte koldak harekete geçsek, sonda bu rejimi yener ve bu rejim bir ay 2 ay kalman nämeler o öldüren başkaları var. Şimdi benim fikrimce şu boltturun atları dünya boyunca gördüler. Dünya boyunca dünya teknolojisinde maskara olursa Türkmenistan'daki halk maslahatı. Teyadinde ol min düşünmek ol değerli ve şizofrenik narkoman Kurbanlı bizim prezidentimiz der. Kurbanlı bildiğim ol düşünmek kayar. Şu Afganistan halkı bizde boltturun atları bizden kovulya. Özbekistan'da, Özbekistan, Kazakistan, Afganistan, İran, Azerbaycan, Orsiya birbirine näme teketleşe. O yerde hem yerde ve Amerika'da ve Avrupa'da Türkmenistan'da boltturatan barın bilip duruyor. Tamam. Görüşünler sanksiya gidip duruyor. Bu Международный bankta atırım sanksiya gidip duruyor. Köpürede Nihipota yeniden sanksiya bular Türkmenistan karşısına. Ödedinin ayağının aşağına köyüp durup vuran bildiğim koydu. Şu yandaki adamlar görünüp karşılatlar varını. Şimdi dine halkın önünde birlikte harekete geçip sol Berdi Muhammed ve karşısına hemen birlikte dünya Türkmenleri olup içinin taşından harekete geçip sonra birlikte ayırsak kanunu hak hukuk talep edip ayırsak cinayetçini, narkomanı, adam öldüreceğini en sonunda biz baktığı olur ve baktığı yaşar Türkmenistan kulli alıp öter ola. Sağ olun. Köp sağ ol Timur Terker'de aydan fikirlerin için bizim halkımızda her bir Türkmenistanlının fikri öğren zerur. Inni şu yerde siz nimeni ayttınız? Yani Kurbanlı Berdi Muhammed'in şu narkotik teröristler bilen tanıştığını, şu zatlar ulan yanına ayttınız. Şimdi bu arada türlü fikirler bolup biler. Elbette yönü hutmen özündeki malumatlara sallalansam Kurbanlı Berdi Muhammed hiçili narkotik teröristleri üyedi ulananop, ol arakkoram değil, narkomanam değil. Yönü onun betbaqçılığı başka bir zatda. Ol şol nemeni yankı attan yıkılandan son 2013 yılın 28 aprelinde onun bra yankı kelle beynisine zeper etti. Sebebi yatmalı 21 gününü yatırmadılar. Devlet adalışı bolor edip onu güçlü kolları urup derrev iyidine getirdiler. Ama şol edilen iş doğrusu onun şahsiyetine karşı edilen bir katı ervet kastı. Sebebi ol şonuna 21 gün nemede yatmalı, kezelhanada yatmalı. Şol sebebi beyni sarsgınını baştan geçirdi. Yani ona satrisiyenin kalan o mozga değil ya da. Şondan tamam on kellesine kabir yankı kelle beynin funksiyalarının bulaşması başlandı. Onun üstesine de onun ol kan yılın vergi madiyaliz bilen kan arasılamalı olya. Sebebi onun börekleri işlen o. Boşmaça koyulan transplantat böreğim son alışmadı. Onun bedeni bilen olam işini betetti hem de kaytadan yine de 2019 yılın Ağustos'una, iyuluna teyadeden yine de gimadiyalıydı dolanıp gelmeli oldu. Onu narkomaniyalaydık görkediyen dağıtlar vraşlan, son teoriyonak vraşlan haber vermene göre günlük ona güçlü medisina yani derman preparatları
edilýär, sanjymlar edilýär, dermanlar berilýär. Şoň üçin ol mudama euforik ýagdaýda. Yani ol onun ökçesi yeri degen ol hakikat bilen arasy ýok. Ol uçup ýören adam yer bilen asmanyň, yer bilen göğüň arasynda uçup ýör. Käbir ayagy ýere ýa degen ol. Ol döwlet diýilen zadyň nähil dolandyrylýandan bilen o, özüniň kimdiginden bilen o. Şoň üçin döwleti dolandyrmagyň ýerine aýdym aýdýa deprek kakya saat salya edil gurbaga ýaly şady horram geçirýär öz günlerini. Ine şonuň üçin hem döwlet gaterwet çökdi. Onun bu niyasa ýagdaýyndan Hram bilen jadan zanny ýamanlar peýdalanyp türkmen halkyny gaty kemsitdiler. 2016-njy ýylda neme Hramyň şahsy buyrugy bilen ähli türkmen ministrleri wezipeli adamlar iki epilip salamlaşmaly edildi. Gurbanly Berdimuhammedow bilen şondan bäram şol erbet aýlygan stüdýün türkmeniň ata baba hiç wagt türkmenle bolmadyk diýen dowam edýär. Inni gelin bir häzir şu ýurtdaky ýagdaý barada aýtjak sözlerini dinlemek üçin ýyleşimiz blogger, aktivist Dirilişe söz berelim. Diriliş söz sizden. Assalamu alaykum gadrly ýyleşler, mähban watansewer dogurlar, ähliňize köp salam ýollaýan. Bugünkü gün birler jemlenşip töweleme alternativ maslahat geçirýär, öz pikirlerimizi, öz meselelerimizi paýlaşyp özara maslahatlaşýar. Gaty minnetdar her biriňiz gymmatly wagtyňyzy sarp edip gelenligiňiz üçin, aktiwni gatnaşýanyňyz üçin, ýani howes edýäniňiz üçin, geljege umyt bilen hereket edýäniňiz üçin ähliňize köp minnetdarlygymy bildirýän. Indi bu taýda bir geden meseleler bar we aýtjak sözlerim bar. Näme üçin jinayetkarlar Gurbanly Berdimuhammedow goldaýar we bir geden adamlara töhmet ýapýarlar, jany hoop saljy sözler aýdýarlar we gidip Gurbanly Berdimuhammedow goldaýarlar. Bunu da gelecekte başımıza geçecek prezidentin şular ýaly edenetdiliklere üns çekmekligini isleýän ve halka daştan däl de ýakyndan seretmekligini isleýän, halk maslahatyna da her bir adamyň aktiwne gatnaşmagyny isleýän we habar beriş serişdelerde, telefon öýjüklerinde we telewizionyalerde habar berip halkyň dikkatyna ýetirmekligini isleýän we her bir adamyň şu hereketlere aktiwne gatnaşmaklygyny isleýän. Men sözüme oturup bitirdim. Sağ ol, Diriliş. Ona inniksel devete aktivistinki. Aýdar. Mikrofonuny açın. Salamu alaykum egindeşler we biz dinläp oturan, seredip tomaşa edip oturan watandaşlar hemde ähli türkmen halkym. Menim şu öz gedegimde alternativ halk maslahatyna gatnaşyp özüni türkmen halkynyň içinden bildirip öz pikirimi hemde näýillik bilen paýlaşma makul bildim. Bu halk maslahatynda munyal adatdan daşar saýlaw geçirilende Türkmenistanyň diňe içindäki halky da daşyndaky halkym göz önünde tutulmaly diýip pikir etýän. Ýa bizim daşyndaky raýatlarym Türkmenistanyň ilatynyň 45%ni düzýäsiniň hemmäň bilişiňiz ýaly. Şoň üçin ol öňe çykan ýallak ýaşullar çarygly Ataýew ýalňysmady olar ýaly ýaşullar tutuş türkmen halkynyň adynyň gepläp türkmen halkynyň adynyň gepläp ýallakdyrap ol indiki prezident saýlama haqqy ýok. Biz özüm student hökmünde studentleriň çeken gören azaplarını nähil kynçyklardan geçendigini aýdyp bersem, türkmen studentleri indi daşyna çykyp okap bilim alıp geljekde ýurdu östürüp ýurdumyzda dünýä arenasynda dünýäde ösen döwletleriň hataryny alyp barmaly adamlar gelip bu ýerde okumagyň deregine öz gününi görüp şo iýjek çöregine tapmak üçin işläp onuň gapdalyndan bilim aljak bolup gıynalyp bir ýerde iki garpy tutturman köpüde gıynalyp ine şolaryň hataryna da özüm hem bolup okumaga wagt bolman gaty kösendik. Soň bu studentler ýurda baryp molimler bolsa ya medik bolsa, lukman bolsa olar nädip soň öz işini alyp bardym. Bu elbetde
şoň bilen geljek neslin ayagyna hem de Türkmenistanyň geljek ösüşine, geljegine gatyly zarba urýar. Şoň üçin menem öz gezegimde Türkmenistanyň raýat hökmünde şu açyk saýlawlaryň bolmagyny hem de opozisiýalaryň hem de ýurduň içinden çykan beýleki dalaşgarlaryň gatnaşyp saýlawlaryň açyk, aýdyn görnüşinde geçirilmegini talap etdim. Sağ olun. Köp sağ ol, devlete aktivisti, gadarly illeşme. Inni häzir men Liberta söz berýän. Liberta sizin pikirinizçe şu bary o bir aýyň içinde Türkmenistanyň hakiki alternativ esasda prezident saýlawlaryny geçirmek mümkinmi? 12 Mart'ta eýýän prezident saýlawlary geçmeli. Şu bir aýyň içinde öňe çykan kandidatlar, alternativ kandidaturalar programmalaryny beýan edip halka, onuň halk bilen duşup, olaň arzuw islegleri esasynda öz programmalaryny täzeden işläp, gaýtadan ýene halka hödürläp, şu halkyň ynamyny gazanyp bilerlermi? Näme üçin bary o bir aý möhlet goýulypdyr şu näme prezident saýlawlaryna? Şu barada bir wysgaça öz pikirini gaýdaýsaňyz. Liberty. Salam hormatly watandaşlar. Dogry aýtdyňyz. Akylda paraga şol bir aýyň içinde prezident saýlawlaryny geçirip bu zatlar eýýäm öňünden gurulanan ondan soň diňe şol rejime değişli adamlar şol prezidentlige kandidat bolar. O zatlaryň hemmeti belli. Ondan soň häzir halk öz kandidatyny öňe çykarjak bolsa bu näme bir aýdan uzaga gider. Yani halk öz pikirlerini dinlemek üçin, olaryň taýýar bolmak üçin kän wagtlar diýmek dedim. Ýene de bir zat näme häzir indiki geljek adam kim bolaýanda da zat Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýalňyşlyklaryny göýbermez, maskaraçylygyny etmez. Şol Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly maskara bolmaz. Kim geçäýanda da şoň ýalňyşlyklaryny gaýtalamaz. Ya şondan gaty berip bolar. Başka hiç ile näme ýok. Dedim, şondan gaty berip bolar, şoň ýalňyşlyklaryny gaýtalamaz. Şonuň üçin hem halkymyzyň zat ştatlara gaty ünüp bermegini etleýän her birimiziň hem islendik adamyň Türkmenistana içeride daşarda bolsun her birimiziň şu hökman şu rejime günümüz düşýär. Hökman düşýär. Daşarda bol, içinde bol, başka ýurtdyň watandaşlygyna al şoňa rejime günümüz düşýär. Bir daşar ýurtda bolsam daşar ýurtda ýaşasagam watandaşlyk altagdan şol ýüregimiz şo ýerde näme bolsa biziň her birimizde şo erwetlik bolsa ýüregimizde diýär şol. Ondan soň gowluk bolsa da biz şol seredip oturup bilmeýäs şoňa. Ondan bu zatlary uzaga çekdirip oturanmazdan diňe ol garynja ýaly zat öýe girip işe gidip gezip görünmeden şu zatlara ünüp bereliň, düzedeliň, öz ýurdumyzda parahat ýaşalyň. Sağ olun. Köp sağ ol, Liberty ören gowy gurrun berdiňiz. Inniki Narjanyňky, men Narjana şu Liberty illeşimiziň aýdan bir pikiri bilen bagly sora berjek bolýan. Narjan, nani Liberty bir ýagşy umyd edýär-de, inniki geljek prezident kimem bolsa Berdimuhammedowyň goýberen maskaraçylykly ýalňyşlaryny goýbermez diýär. Egerde Berdimuhammedow boýun oýnap, gurjak goş oýnan ýaly, gurjak oýun oýnan ýaly dägedin öz ogly Serdary goýýar häzirde. Goýjak şol, niýeti şol. Ýaşlar diýende ol diňe bir ýaş adamyň gözüňi tutýar, olam öz ogly. Indi egerde şu Serdar Berdimuhammedow häzir 12 Mart'ta ýeňiş gazanyp Türkmenistanyň indiki diktatory bolsa, prezidenti bolsa, şol öz kakasynyň ýalňyşlaryny gaýtalarmy ýa gaýtalamazmy? Ýa belki ondan beter ýalňyşlar goýbermi? Siziň näme pikiriňiz bar şu barada? Halkyň umydy bar.
geleceğimizi Serdar'dan umut ediliyor. Yönü kakası yol vermez diye onun yanlışlarını ıyvından gider diye bir şüphemiz var. Ayttınız mı? Öz pikirinizi. Berine soru bilen bağlanışıklı ayttım. Öz pikrimi ayttım. Aydı verin. Öz pikiriniz yine de bar orta aydın. Yok, men Rusça birazcık diyecek olan. Ayдайын. 11 февраля состоялся Халк Маслахаты. Халк Маслахаты — это очередной спектакль для туркменского народа. Приходом к власти Бердымухамедов он обещал народу некоторую свободу. Свободу к интернету, открыть дороги для зарубежных поездок. Но по истечению 15 лет Туркменистан превратился в злостного правонарушителя прав человека, гражданских и политических свобод, свободы слова, свободы прессы, свободы вероисповедания. Народ вначале верил приход Бердымухамеда, что изменит ситуацию к лучшему. Но, увы, как видим, страна превратилась в ад. Вот. Пора этим закончить, этим режимом. Народ, поднимайтесь, восстаньте, чтобы требовать свои конституционные права и оставить демократическую жизнь для наших детей. Дай Бог, Сердар поумнее будет отца, может быть, для своего народа постарается что-то сделать. Спасибо. Çok sağ olun Narcan. İnniki söz iyileşimiz Murali Serdar Hozenepetfunk. Serdar onu aydı ver. Sağ olun minnettar. Hemmenize ve selamun aleyküm izleyiciler. Burada oturacak değil. Her kim aytti. Köp saatler ayrıldı. Tüveleme. Derdi diyecek bolyanı metasan hem sonki 17 yılım değil. 91. yıldan bu yana Türkmenistan'da hakikatten o spektakl, teatr, oynatıcılık devam ediyor. Hatta dünkü maslahatın bolup alparsında hem kıyıskaça bir seyretsek hem çeydaki oturan maslahada katnaşıcıların hem yüzlerden köpüsünün gar yağıp yeti, önkiyalak beğeniş gülüştüren adam yok. Psikolojik portret nalisavat etsek ve bu demokratiyanın ucu Angırbaşı değil, ne? Demokratiyanın naruşeniyanın Angırbaşı neydi o deyip. Bir ayın içerisine kılan günü saylav demek, ne demek, smishno, absurd, açıkçası absurd diyecek bolyanına, yine de bir derek bir hokkası hamana, daşarı yurttaki grajanları getirmek var da söz yok, vatandaşları birleştirmek var da söz yok, yurdun bir aradasını yerine getirmek, halkın azık kıtçılığını, iş kıtçılığını, maddi problemalarını, finans yağdaylarını çözmek var da gurrun yok, bir aydan sonra yaşlara verecek, bir aydan sonra maslahat demek ki, yine de şu aydılışları yağlak, yine de şu planlaştırılan göz önüne Türkmen halkı maliyalı, koyunyalı, bunları ne diysen Yahudiya deyip fikir edilyen olmalı. Yönü katı yanlış şeyler, inşallah Türkmenistan'ın halkı ağzı birdir, güçlüdür ve sonuna çel hareket edecektir ve bu oyuna yol verilecek değerdir inşallah deyip umudumuz var. Minnettar. Spasiba başarılı. Çok sağ olun Serdar. İnnik söz iyileşimiz Eskonkı. Esko, eğer men isteyen olsam mikrofonunu açtı başlar. Selamun aleyküm vatandaşlar. İkimiyle hemmenize biz dinleyen Türkmen doğanlarımız hemmenize köp selamun aleyküm. Men diyecek olan adamım dün ayın 11 fevral ayının 11'ine geçirilen halk maslahatından şu tayda belli otursak kemçilikler aydırman geçilen sözler var. Yurttaşlarına geçen galan doğanlarımız var. Yurttaşlarına işlep görenler, yurduna dolanı bilmeyen getip gören doğanlarımız hakkında hiç tatbürlenmedi. Hemen bir giden çıkış edildi, yalan mağlumatlar. Dine ösüşler deydi, biz göremdik. Kıyınansak da köp sağdı. Bolyanlar yöne o ösüşleri kağıt üzerine, kağıdın yüzüne bir ağlı nemese bilen
geçirilen zatlar aýdyrlyp otaýdy. Çünki biz halkyň içinden gelip gören adamlar bu zatlary görüp şu zatlary açyk we dogry maslahat geçirilmedi. Diyecek bolan adam inşallah gelecek ýyllarda bu başlyk bizim başymyza geçer. Bir ýurt dolandyryp biljek bir prezident geçer diýip umyt etýäs. Hem de şu ýerde gyýska möklediň içinde prezident saýlawy ölan edildi. Martyň 13-üne ýalňyşmasam 12-sine. 12-sine. Inni şu bir ay içerine, bir ayın içinden geçirilecek yani saýlawlarda ýaşlara yol vermek diýip belä geçdi Gurbanuly Berdimuhammedow. O taýda da öz oğluny öňe sürmek üçin etdi. Serdar Berdimuhammedow gynansaň da köp vatandaşlarymyz inni isläni bu Berdimuhammedow tohumyndan bir gelip ýurt dolandyrmagyny. Hem şu wagt diýjek adam kaýyn kadr da ýok. Kadram ýok. Halkyň başyna geçip oturjak. Ýene de bärde spektakllar oýnalýanlygyny aýçak bolýan bir türkmen halkymyzdan etjek haýyşdym. Bir gözüňizi açyp inni bolly yeter diýen ýaly sözler ulanmak isleýän emme dadyny görüp gelýär. 30 ýyldan bäri diktatura bizi çürkedi, kösedi. Yeterini gorkuşup gillen bukul oturmak gerek gelýek bolan adam. Her kim öz söz azatlygyny we adama gerekli zatlaryny talap etmegini haşy edip aýtýan. Söz dinleýäniňiz üçin köp spasiba. Taňra söz nowatyn bereniňiz üçin köp taňra. Sağ ol senin çıkışın için. Inni şunki alternativ halk maslahatynyň ýygyna aýal ýyllardan ýene de Zarina Ахцямова gatnaşýar. Зарина, сиздинки айдыбер. Спасибо большое за слово. Здравствуйте, дорогие граждане Туркменистана. Здравствуйте, народ мой, любимый, туркменистанский. Во-первых, я хотела сказать, что у нас дороги закрыты. Мы просим, чтобы дороги открылись. Здесь много больных. Просим вас, чтобы этим больным дали какую-то помощь, хотя бы привезли эти самолеты и отправить их домой. В-третьих, хотела сказать, здесь много людей, которые живут за рубежами. У всех есть проблемы с паспортами. У кого есть дети, тоже есть проблемы. Хотела сказать об этом. Чтобы дороги тоже открывались, люди нормально выезжали. Мы хотим. Понимаете? Мы уже просто устали. Хотим, чтобы в Туркменистане все было хорошо, все было нормально. Вот что хотела сказать. Люди, вставайте на ноги. Уже хватит, столько сидели, столько молчали. Всего уже прожили. Хватит, вставайте на ноги. Разве никто ничего не видит, что ли, этого? Откройте свои глаза. Вы мучаетесь, мы мучаемся, не можем уехать в Туркменистан. Больные есть у нас. Они мучаются. И кто бы ни был президентом Туркменистана, мы хотим, чтобы была справедливость к народу, к детям, к людям. Вот это хотим. К больным, к мертвым. Здесь мертвые люди умирают за рубежами. Даже самолет не отправляйте. Это что такое? У вас нету жалости, что ли? У вас нету сердца? Хотя бы их заберите. Похороните в нашем родном Туркменистане. Спасибо большое. Спасибо за выступление, Зарина. İnniki söz birin iyleşimi Gabu'nkuy. Gabu, eğer men lakamını doğraydan olsam, onu mikrofonu açımda başlayalım. Köp sağ olun sayın vekilim. Men açıksadım, bilişiniz ýaly 12 martda Türkmenistan'da prezident saýlawlary geçiriljek. Türkmen halkından sadece yüzlenmek isteyen, bütün halkımız bolup şu saýlawlara dolu ve düzgün şekilde gatnaşmalarını haýyş eten.
Bu neçenli bütün saylavlar yapık geçirilýärdi. Onu hemme halkın özü de bilýär bunu. Bu neçenli bir saylavam açık ve adaletli şekilde geçirilmedi. Belki şu 12'sindeki saylav halkın elinde doğru kararlarını özleri berip bilerler. Türkmenistan'ı yere gömeceğim Türkmen halkı, arşa kaldıracağım Türkmen halkı. Bütün o liberal rejim boluversin. Halkın elinde. Rejimi değiştirmeyem. Bütün bu kıyınçılıklar zatları değiştirmeyem halkın elinde. Bıybırlara giden vakti halktan tek dileyen çağalarının gözlerine seyretsinler. Çağalarının gözlerini seyredip geleceğini görsünler. Ne edip kösenip öğrenini. Daşarı yurtta ne edip kösenip öğrenini. 60 yaşına gelen adamlar daşarı yurtlarda işle yapıyor. Kesel olup ölüp gidip otur. Çağaları ölüp gidip otur. Şu zatları bir görüp artık bundan sonra bir vicdanları oyun aymalı bu halkın. Vıybırlara doğulu düzgün katnaşmanı hayiş et. Yani bu neçenli onsuzam halkın %60% saylavlara katnaştık. 40% vıybıram da saylava katnaşmadı. Yöne yapık saylavlar bile kazanıldı deyip geldiler. Bundan sonra bestir edip bolýan bunu. Halkın doğulu düzgün saylavlara katnaşıp öz doğru ve geleceğini görüp doğru bir kararlarını vermeyini hayiş etden. Köp sağ olun vekilim. Şeýem sağ bolun. Inniki söz iýleşimiz Gadyr Gymmatyňky. Gadyr Gymmat mikrofonuňyzy açyň. Onu Gadyr Gymmat häzirlikçe meni eşdenok. Inniki çykyş edýäne geçeliň. Haçan Gadyr Gymmat biri eşdenne oňa söz berýär. Onu Murat Dädebaýew söz sizden. Eşdýäňiz meni? Salam vatandaşlar. Köp sağ olun sözleriňize. Men hem şu öz geregimde degenýän şu öz pikirlerimi aýdyp bilýänime, ýagny şu dünkü geçirilen ýagny halk maslahaty diýilýän bir halky uklatmak, ýagny şu bizi şu ýagdaýa, şu kunumda şu ýagdaýa getirip duran zatlaryň biri. Şol ýagny ol ýere gatnaşan aksakal ýaşlarymyz bar. Olaryň ýagny peýdasy ýok. Şolar öz pikirlerini aýdyp bilmese. Ýagny olar barýalar kim ýalamakda öpdi ýagny şu ýaşyk münäki barýan ýaly golp görünýär bizlere. Şoň üçin biz ukmameler inni wagt bolly her kim özçe öz pikirini aýdyp bilmeli. Köp sağ olun. Sezeriňizde ýene bir edip. Şeýem sağ bolun Murat. Inni doğrudan onha edil adamlar, mehriban watandaşlar, halk maslahaty diýilýän iň bärkisi şular ýaly bolmaly. Her kim öz pikirini aýdyp bilmeli, söz berlerine, söz soramaly. Aýtjak zadyny gorkman, çekinmän aýtmaly. Ne görüşiňiz ýaly biziň iýleşlerimiz çekinmän her gaýsy öz diýjek zadyny diýýärler şu tribunadan. Onu eger Gadyr Gymmat teatr meni eşdýän bolsaň, sana gaýtadan söz berýän. Eger eşitmeýänem bolsam, onu biz dowam etjek. Inniki nime? Gadyr Gymmat. Salamu aleyküm. Aýdyberem. Sözleriniz için. Ben ya отключился немножко, поэтому извините, пожалуйста. Salamu aleyküm vatandaşlar, doğanlar, bu maslahada gatnaşanlar. Hemmeňizlere birinciden bu yeňiş bilen kutluman. Bu büyük yeňiş, kiçkine yeňiş, hem kiçkine yeňiş, hem büyük yeňiş. Bunun hemmeňiz her bir aktivistin, her bir Türkmenistan şu nemege gatnaşanlar. Bu diktatora karşı gidotanlar hemmesinin hem bir kiçicik olsa da nemesi var. Eli var, zadı var. Bu malazets da indi. Ben demeyecek otma. Yine hakiki demokratiya berde maslahat edibine her kim özünün pikirini aydip biledi. Börde hakiki demokratiya. Ben başka bir zatı hazır bir ayda ötecek.
Türkmenistan Goramak Ministrliği var arada. Bir ağız aydıp öteyin. Bu Türkmenistan Goramak Mehame, bu Goramak neme, Harbugulluk, hemmesi dine hükmedi, prezidenti goramalı değil. O halkı goramalı. O halkı goramağı için ayrı alıyorlar. Şunu aytmakçı. O adamlara hem yüzlenmekçi, her kim özünün hakkını sorap, Türkmenistan'dakilere ilaytada aytmak isteyen, sizler korkmanlar, öz hakkınıza soranlar, hiç kime öz hakkını soranın için seni hiç kim istat edip bilmeydi. Son başka yerinde mi açacak olma? Saylavlar var arada. Saylav açık saylav olmanı istimiz. Nasip olsa sonra yine burada da açacak saylav hemen bizim hakkımız var bizlerin. Her bir Türkmenin hakkı var saylava katlaşmalı. Katlaşmak için. Bu hemen hem yurt dışında yürüyenlerin hem hakkı var demek ki. Sonra burada dedip burada Türkiye'de yürüyenler, daşa yurtta yürüyenler hemmesi saylava katlaşarsak o saylava okruklarını açsalar mı, buradalar etseler mi? Her bir Türkmenin hakkı var, onu demekçiyim. Hayır, sağ olun başkanım demediğim var fikrimiz bizlerin şu. Murat neme gadırımmat gatı go bellediniz doğrudan Türkmenistan'ın ilatından 2 milyonun gowrağı her daşınma yurdun daşınma Türkiye'de, Ortiyet'te, Belarus'ta, Ukrayna'da, Amerika'da, Avrupa'da şol adamlara saylolara gatnaşmağa mümkünçülük verilse öğren go olacak. Ödüm hükman berläýmeli. Eger de 2 milyon adam ya neme gatnaşdyrylmayan bolsa, eýem ol sayloların neticesem kabul edilip bilinmeýe. Şoň üçin şunu gatı doğru bellediniz. Olmasa da eğer de onun yalı organizasyon kiteke bir neme bolmayacak bolmasa da bir ayın içinde kısıtalı şekilde neme edecek mi, saylav edecek mi, kısıtalı şekilde de Türkmenlere izin alsın Türkmenistan'a. Ya ona doğru. Doğru. Yani 2 milyon adam yeni bir ayın içinde iltifam olmayadı. Samolyot yani uçurum yetmedi ona mümkünçülük yoktur. Şoň üçin nemelerde konsulluklarda daşa yurtdaki Türkmenistan'ın konsulluklarına ilçikanlarına hükman taýla uçastaklary bölümleri açılmaly hem de şol bölümlerde daşa yurtlarda okuyan, yaşayan, işleyen Türkmenistan'ın garajdanlarına saylawa gatnaşmaga mümkünçülük berilmeli. Eger şol mümkünçülük berilmese eýem onu 2 milyon adam 2 milyon yani ses verici saylovçu saylovlara gatnaşano. Demek şeyler saylovların neticesi hem hakiki bolup bilmez. Inni men häzir iýleşimiz Musa Ruşany taýinlik gördüp duýdurýan hem de ondan öňürçi ýene de bir gezek Murat Gurbanowa söz bermekçi. Murat eger mümkin bolsa şu biziň gepleşiklerimizi dinleýän rus dilli vatandaşlarımızın Rus dilli Türkmenistan'dan bize düşünmek için şu yönelişik näme, manysy näme üçin biz şu yönelişde kıstayda şu arada bir kısaca Rus diline de düşünce berýäňiz dinleyijilerimize. Mikrofonu aç Murat. Sağ olun, söz verdiğiniz için. Дорогие туркменистанцы, дорогие слушатели, сегодняшнее собрание в Зуме, так называемое Халк Маслахаты или же Народное собрание, мы проводим в альтернативу тому собранию, которое проходило вчера. Вчера, если вы заметили, по туркменскому телевидению было показано заседание Народного собрания или Милли Генеша, Халк Маслахаты. На этом собрании, как всегда, в течение 30 лет президенты, используя это собрание, проводили спектакль. На этом спектакле они говорили о больших достижениях, о суперразвитии Туркменистана, о том, что демократия в Туркменистане настолько сильна, что мы, значит, все международные организации, такие как ООН, ОБСЕ, Европарламент или Сенат или другие международные организации не только поддерживают Туркменистан, а гордятся Туркменистаном. Это все было сказано перед членами Народного собрания, которые были избраны специально из тех людей,
которые только восхваляют президента Туркменистана. Это не было народное собрание, это было собрание подхалимов и собрание чиновников. Как вы заметили, на этом собрании обо всем говорилось, только не о проблемах народа. У нас сегодня в Туркменистане, внутри Туркменистана очень большие проблемы. У нас политический кризис, он дошел до такой степени, что Бердымухамедова, Гурбангулы Бердымухамедова во всем мире признают как диктатором, как человек, который нарушает все права в Туркменистане граждан Туркменистана. Все человеческие конституционные права отнял, себя назначил президентом Туркменистана незаконно, себя назначил председателем правительства Туркменистана, председателем кабинета министра, премьер-министром, и себя назначил также депутатом парламента Верховного Совета, депутатом Халк Кеңеши, Милли Кеңеша, это туркменский парламент, и руководителем этого парламента. То есть все три ветви власти государственного устройства он забрал себе. Он даже когда ведет это собрание, находится один на сцене. То есть это похоже на преподавание одного преподавателя в школе, в начальной школе первого класса. То есть никто не возражает, все только хвалят, он только один говорит и восхваляет Туркменистан. Он предложил 30-летнюю программу развития Туркменистана. Обратите внимание, только общие слова, никакие цифры. Задача была в том, чтобы теперь Туркменистан должен идти в развитие, в новое развитие, в 30-летнее развитие. Почему? Потому что он на этом собрании самоотдалился, сказал, что он устал, он занимает 3 должности, плюс к этим 3 должностям председатель Государственного совета безопасности, плюс председатель Верховного главнокомандующего, плюс он являлся председателем Халк Маслахаты, то есть Народного собрания. Он сказал, что он устал, что он хотел бы остаться только, отдать должность президента, чтобы молодые начали входить в правительство и работать. И в связи с этим они же назначили выборы на 12 марта. Обратите внимание, выборы 12 марта, ровно 1 месяц до выборов. Сделать свою предвыборную кампанию, подготовиться к выборам, представить свою предвыборную кампанию, то есть выступить по телевидению, пройти по электорату, беседовать по вилаятам, проехаться, объяснить программу, не имеется возможности ни у кого. Поэтому выборы назначаются. Уже в вилаятах, в хакимликах, то есть в мэриях, стоят портреты выборщиков еще 2 недели назад. И там среди портретов 8 человек был вице-премьер Сердар Бердымухамедов. И уже им была дана установка, к нам поступают сведения от мэров, хакимов, им дана установка, кто сколько процентов голосов должен отдать за Сердара Бердымухамедова. Они открыто говорят, с этой стороны Министерство национальной безопасности, с этой стороны Министерство национальной безопасности, спереди Министерство национальной безопасности, сзади Министерство национальной безопасности. Нам жить надо, у нас вариантов нету. Все голоса, которые будут даны, все уйдут в мусорку. Все их сожгем для того, чтобы не было доказательств. Мы проведем выборы по назначению. Другими словами, 30-летняя программа и новый 40-летний президент на ближайшие 30 лет уже обозначен. Это все процедурно, очень быстро все пройдет. То есть сегодняшняя проблема народа, а именно в Туркменистане, все дороги уже закрыты. Между вилаятами, этрапами никто не может пройти. Везде есть посты. Так называемый карантин, так называемый коронавирус. Коронавирус в Туркменистане есть. Он снизился настолько, что границы закрывать, то есть между вилаятами, областями, смысла никакого нет. Кроме этого, сегодня карантин, все закрыто, и они проводят внеочередное заседание Народного собрания. Это даже не сходится еще с 3-й позиции президента Туркменистана, который на весь мир объявил, что коронавируса нет. Я обращаюсь к лидерам международных организаций, к лидерам многих демократических и свободных государств. Пожалуйста, помогите нам освободиться от психически больного человека, который не знает даже, куда шагать, как шагать и в какую сторону шагать.
Мы устали от него. Он парализовал все для туркменского народа. Он выбирает все наши богатства с Туркменистана, распродает, делится со своими бизнесменами и песни поет. Обратите внимание, в Туркменистане в течение 30 лет что добился режим диктаторства? Первое. За хлебом стоят в очереди люди с 5 утра, а иногда с вечера. Второе. Чтобы получить зарплату, пенсию или какие-то деньги, надо выстоять в банках очередь. Третье. Продуктовые карточки. Везде уже продуктовые карточки. В Туркменистане нет войны, но продуктовые карточки есть. В Афганистане была война более 40 лет. Там не было продуктовых карточек. Продуктовые карточки были в войну в 1943-1944 году в Сталинграде. Но в Туркменистане это сегодня. В то же время Туркменистан нейтральное государство. Кроме этого, никакие права нигде абсолютно отстоять невозможно. Мы забыли, что это такие конституционные права. Демократическое общество, пространство демократического общества не существует в Туркменистане. Пространство гражданского общества тоже не существует. Демократические институты все парализованы. Никакую общественную организацию, политическую партию, народное движение создать невозможно. Сразу сажают в тюрьму. В Туркменистане существует только режимная партия, так называемая старая коммунистическая партия, которая сегодня переобулась и стала демократической партией. И кроме этого все правительственные партии. Все, больше ничего нету. Все эти показательные спектакли вроде народного собрания — это просто смех над всем свободным миром. Председатель Конституционного суда — его двоюродный брат. Председатель национальной безопасности — его родственник. Председатель Генеральной прокуратуры — его родственник. Председатель, секретарь Совета безопасности — его родственник. В Меджлисе работают его родственники. Везде его родственники. Нигде нету конституционного законопостроения. Туркменистан — это не просто диктатура. Туркменистан — это одна семья, которая забрала все права, все конституционные права граждан, все должности, основные должности. Поэтому сегодня за пределами Туркменистана более 1 миллиона человек не могут возвратиться в Туркменистан. Дороги закрыты. Мы не можем увидеть своих детей, своих родных. Невозможно. Заехать в Туркменистан невозможно. Более того, все паспорта, которые у нас были, 5-летние, 10-летние, они уже просрочены, сроки закончились. Нам их не продлевают ни в каком посольстве, ни в каком консульстве. Венская конвенция 1953 года нарушается грубым образом, как и все законы Туркменистана внутри страны. Мы забыли, что такое Конституция. Она не работает. Конституцию уже Бердымухамедов 7 раз менял, изменял, сшивал, уничтожал. Он теперь над Конституцией встал и просто танцует, песни поет. То есть вот в этом государстве мы живем. Я хочу еще раз привлечь внимание всех международных организаций и лидеров свободных стран к тому, что сегодня вы закрываете глаза. Сегодня это проблема только туркменского народа. Обратите внимание, Гурбангулы Бердымухамедов занимается наркоторговлей с Афганистана через Мексику, поставляет в Америку. Он уже в Америке. То есть сегодня проблема Гурбангулы Бердымухамедова, диктатора, уже начала расползаться на другие страны. Вы увидите, этот человек будет такой же, как Саддам Хусейн. Вы проморгали начало Саддама Хусейна, вы сейчас проморгаете начало Бердымухамедова, вы увидите, как эта проблема вывернется на весь мир. Она уже выворачивается на весь мир. Обратите внимание, в Турции больше 1 миллиона человек находится нелегально. В Беларуси, в Украине, в России нелегально с просроченными паспортами. Они вынуждены работать нелегально, нарушают местное законодательство, чтобы выжить. Уже эта проблема распространилась на другие страны. Поэтому я еще раз призываю все международное сообщество обратить очень тщательное внимание и погасить проблему на старте.
старт уже 30 лет происходит. То есть он уходит в новую 30-летнюю фазу. А в этой фазе это будет угроза всему свободному миру. Спасибо за внимание. Спасибо, Мурат, за то, что вы объяснили вкратце суть нашей сегодняшней встречи, нашей конференции альтернативного народного совета. Действительно, в Туркменистане уже не осталось ни одного такого права у людей, где бы они могли выразить свое отношение ко всему, что творится в Туркменистане. Нет государственных институтов. Вообще государственная институция в Туркменистане в корне разогнана и уничтожена. Это просто стало предприятием одной семьи, одного клана. И в такой стране жить просто нет возможности, и поэтому люди голосуют за клан Бердымухамедовых пятками, ногами. Народ просто разбегается. Все, кто могут, уезжают из Туркменистана. И там остаются только дети, подростки и пожилые люди. А активное население, люди активного возраста, когда люди могут учиться, работать, все разбегаются по другим странам. Men indiki sözü iyileşmez devletin ören görünüklü aktivistlerinin biri Musa Rövşen'e vermekçi. Hem de Musa'dan son çıkış edecekler. Gayret edin de onu özünüz elektron görünüşte ya da elinizi kaldırın ya da bir hile edip bana getirin adınızı. Yoksa men kimin çıkış edeceğini bilemem. Aha Meryem onu Musa'dan son Meryem onun Ivan Ivanov çıkış eder. Musa, onu gerek seninle arkayın aytacak fikirlerini. Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum maslahata katnaşanlar. Sağ olun söz verdiğiniz için. Bu maslahatı toplanış şeyle her kim öz gündeki aydanı adam bizi beğendiriyor. Gün günden köpeleşiyoruz. O da beğendiriyor. Hemmemiz biliyoruz 11. fevral'da Türkmenistan'da halk maslahatı diyen tiyatr geçti. Şol halkın vekilleri deyip halkın adından geplep şol prezidenti övdüler. Şonun alıp barayan siyasetini koldadılar. Ama onlar halk vekili delden, onlar rejim vekili, hakiki halk vekilini şu yerde toplanışıp arkayına aydayan adamlar halkın vekili. Mene şol halk maslahatına geçirilmeli zatlar halkın probleması gelecekki perspektivalarını aytmalı. Biz dinleyen adamlara yetirecek olan halk hükümetine ilgili ınam yok. Halkı saklayan zat dinle şol prezident çalışıp bir geleyse oňatlaşar deyip saklap dur ama biz biliyoruz baştan kanunu bozup gelen adam kanunu hiç vakt saklamayar. Hazırki prezidentim şonyalı konstitusiýany bozdu. 15 yıl dowamında konstitusiýany bozup yurda katastrofa getirdi. 15 yılın içinde öňden bäri gelen problemalar, korrupsiýa, kire parazlyk problemalar hasam östü. Halkyň hal ýagdaýy aşak gaçdy. Halkda nägillik ösüp barýar. Halkda ynam ýok hökümete. Ayçak talaplarım halkın 40%, 2 milyonun köpürak adam yurdun daşında tizden tiz halk yurdunu dolandırmalı, pasportları dikiltmeli, adamlar kösent dur, halkın genosidini besetmeni çağıryan. Türkmenistan'da da prezidentin kitaplarını ömeli derden esası yorulge Türkmenistan baş konstitusiýasy bolmaly. Sağ olun söz berdiğiniz için. Musa köp sağ ol çıkışın için. İnniki söz onunla iyileşimiz Ivan Ivanov'un kayı. Haydi verin. Assalamu alaikum qadrli iyileşler. Menim ştada öz pikrimi aýdasym gele. Bu
halk maslahat deyip otayda yeköz Kur'an Berdi Muhammed'in özü yeköz öňünde oturup galan hem adamlar dım oturlar ondan hiç halk maslahat bolanok. O halk maslahat ineşler ýaly her bir adam öz pikrini, öz düşünjesini aýtsa, men özüm halk maslahat diýip düşünýän. O indi bu saýlaw meselesine gelsek, eger bir aýda her bir aýda prezident bellenip bolýan bolsa, näme diýsem eken? Şonu adalatly ýagdaýda geçirmeli mümkin. Indi her bir adamın sesini, zadyny ortağa çıkarıp, indi her bir adam näme kandidatın soňunda prezidentin gelecek prezidentin kim bolmagy belli bolar ýaly. Indi her bir adamın sesi aýan bolmagy mümkin. Indi bizim indi daşa ýurtda gezipes, eger olar bize prezidenti saýlamanyny ruhsat bermese, bizim bir öz aramızda her bir grajdan Türkmenistan, her bir Türkmenistan'ın grajdanlarını yığınıp bizim öz aramızda saýlaw geçirmek gerek. Indi ya online görünüşüne geçirmeli, ya olmasa da yürütür programı düzedip şoň esasında geçirmeli. Näme bizim azadan del Hudaýa şükür Türkmenistan'ın daşında da yani ayrılışalı 2 milyondan gowrak, yani 2 milyon ýaly ýyldaşymyz var. Indi şoňa görä bizim öz aramızda saýlaw geçireli diýjek bolýan. Köp sawal neme Ivanov Türkmenliň görüp oturýar. Ýöne alanda kamuşol, şoň üçin Ivan Ivanov diýip tutmaly bolýar adyny. Inniki söz hanny şu tertip boýunça Bayramyňky. Bayram, onu mikrofonuny açda başlap söz senden. Здравствуйте, дорогие туркмены. Здравствуйте, туркменистанцы. Мы сейчас видим очередный третий уже спектакль. Но мы не верим, мы все не верим. Мы знаем, кто такой Бердымухамедов и кто такая егошняя семья. Они воры, обманщики и преступники. Мы этому спектаклю не верим. Почему? Потому что наши родственники, да, сейчас в Туркменистане все есть. В магазине продукты, любые есть, все есть. Но они не могут купить деньги. Не могут купить, потому что у них нету денег. А почему у них нет денег? Потому что они не воровали, как этот Бердымухамедовы, как начальники. Мы не воровали, мы простые люди, мы жили честно. Но мы не можем купить масло, сахар, муку, хлеб. Мы не можем это купить. Почему? Потому что пенсии маленькие, зарплаты маленькие. Еще народ виноват. Мои родственники виноваты, или моя мама виновата, которая 40 лет проработала на химзаводе в Туркменабаде. Она виновата. Она простой народ. Она простой народ. Она что заработала? Ничего не заработала. 1000 манат. Пришла в магазин, ничего не может купить. Почему? Они воруют каждый день, воруют наши деньги. Дорогие туркмены, мои деньги, твои деньги, его деньги. Они воруют все наше и продают. Не молчите, туркмены, не молчите, говорите свое слово. Мы не верим эту спектаклю. Никогда не поверим и никогда не согласимся. По всем международным законам мы имеем право говорить и будем говорить всегда. Спасибо огромное. До свидания. Спасибо, Байрам. Это очень сильное эмоциональное выступление. Как савалым. Инник сөз tertip boyunca Güllele mikrofonuňy açyp başlap. Salam hormatly vatandaşlar. Benim öz nöbatımda Berdimuhamedow'a yüzlenmek isteyen Berdimuhamedow hormatly diyeceğim. Siz halkınızı un, yağ, şeker kuyruğunda beklettiniz ve bizi de
çağalarımızda yetim oldunuz. Bizim çağalarımız terbiye almadan, bizim terbiyemizi almadan ulaldılar. Biz hem yurt dışında gul olduk. Sizin prezident olduğunuz zamanda, şu dövrde biz gul olduk. Berdimuhamedov. Bizim çağalarımızda hiç ene mehri, ata mehri görmediler. Biz telefondan özümüzün çağalarımıza her gün 2 minut yüzünü görüp bildik. Sizin yetiştiren nesiliniz, sizin prezident olduğunuz dövrde biz bunları yaşadık. Siz halkınıza bunu yaşattınız. Oturun, bir düşünün. Bunu bir düşünün. Sağ olun. Köp sağ olun. Gıynansagan şu Türkmenin bir öňden aýdandagy var. Dokma açtım habar yok deyip Berdimuhamedow'un tohumy, on klany, on tiresi gaty mes ýaşaýa. Olar bütün Türkmen halkyny ezip ýaşaýarlar. Öz keseýerli nemeler bilen, hemşeriler bilen. Şoň üçin gıynansagan olar buna düşünür öýdemek, ýöne halkyň düşünmek gerek. Halk şu öz başyndan inen betbatçylyga inni şu biziň alternativ halk maslahatymyzyň maslahatymyzda edilýän çykyşlar diňläp, şoňa garşy durmaga başlamaly, şoňa garşy durmaly. Başga çykarlygy ýok. Inniki söz onu biziň iýleşimiz Meryem'inki. Ýalňyşmaýan bolsam. Meryem aýdy berin. Salam vatandaşlar, salam ildeşlerimiz. Bugün biz 50 adam değil. Benim fikrimçe her birimiz doğan karındaşlarımız için, korku oturan doğan karındaşlarımız için sesimizi ver oturupmuz. Hemme kişi. Geçire sıra azıcık heyecanlı oldum. Dünkü maslahat hakiki maslahat olmadı. Yine bugünkü maslahat hakiki maslahat. Eğer Berdimuhamedov bizim prezidentimiz bizi nimeden bolsa bizim arkamıza durup yabancı yurtlarda çalışan bolsa, sigortamız bolan bolsa, yine misal için ben 13 yıl işledim. 13 yılda ben bir yerde işlep, hazır sigortasız elimde hiç kılı dokumenti yok. İşle oturman, doğru mu? Ben 13 yıllap işlegen bolsam azından 100 min, 200 min pul alattım. Yine Türkmenistan'a peyda olattım. Yanlış mı bu da doğru mu? Sigortalı işleyen olsa her bir insanımız yine Türkmenistan'a peydamız bolardı. Bize her bir Türkmenistan insanın Türkiye'de misal için %70'i elinde dokumenti yok. Bu dünkü bolan maslahattan yanlış, prosto spektakl. Bugünkü maslahat hakiki maslahat oldu. Hemmenize şu hep içindekileri döken her bir Türkmenistan halkımıza spasiba aydaman. Sizlere de Murat Kurbanov'a da Muhammed Yüyeci'ye Akbil Sefar abis ağamız sana da köp minnettarız. Sağ olun hepsinize. Sağ olun Meryem. Doğru aýdýaňyz Meryem. Umman Türkmenistan'ın iqtisadiýetyne, ekonomikasyna şu daşary ýurtlarda işleyen Türkmenler ummasız köp giýirdeji berýärler, goşan koşýarlar. Aslında Türkmenistan'ın häzir şu çökün iqtisadiýetini gollap, şonu halky naharlap, bir halka ölmedödi, iýberip oturan, siz şu daşary ýurtlarda işleyen Türkmenler. Indiki söz nowaty gorkusuz iýleşmediňki. Gorkusuz Stefan King, onu söz sizden. Assalamu alaikum. Benim vatandaşlarımda şu adatan daşary saýlaw gurumlary we saýlaw edilmesine bagly öz pikirlerimi paylaşap. Bunun için men iş oyun başka bir seferse son mintadan gelsem. Bolýa. Onu indiki söz egerde häzir gorkusuz biraz iş bilen nemetmeli boldy. Gaýtadan ona söz berers, ýöne başka häzir söz sözlemek isleýän adam barmy? Men başa el göremek, şoň üçin ýa biri elini galdyrdy. Şu neme ýöne ol aýyrdy, elini ýatyrdy. Düşünmedim näme üçin elini ýatyrdy. Ýene galdyryň elinizi eger kim çykyş etjek bolsa. İbrahimow bam?
İbrahim Ağa bilmedim. Var mı? İbrahim Ağa var mı? Var mı? Yok, onunla yok. Onunla cemleyin. Başka olmasa cemleyin. Bolya, onu näme? Ivan Ivanov senem elin yatır, yan çıkış ettin. Onu näme? Gadarly illeştir. Şunun bilen bizim ilkinji beýasdaş halk maslahatymyzyň ilkinji ýygnagy, şunun bilen tamamlanýar. Ine bizim illeşlerimiziň onlarça sesiniň öňüňizde çıkış etdi, öz pikirlerini aýtdylar. Bu elbette ilkinji şeýle alternativ maslahat geçerli. Gelecekte biz bu maslahatın işini kamilleştirmek için alada ederiz. Şoň üçin eger şu halk maslahatyna gatnaşyp öz pikirlerinizi aýtmak isteseňiz, gelecekte onu ýene de bizim gatnaşyp şu nemelemede, ýygnaklamada gatnaşyp bilersiňiz. Siz bunun üçin DBT platformasyna ýüz tutun. Ondan şol ýerde sizin adyňyzy ýazarlar, öz adyňyzy aýtmagym hökmanýar. Lakam bilenem çıkış edip bilersiňiz. Onu näme? Şunun bilen biz öz bugünkü ýygnamyzy geçirip turýarys. Ýene de efirde duruşýançak, gelecekde ýene de duruşýançak. Sagaman galyň. Saglypda görüşelim. Sağ olun, hormatly vatandaşlar. Sağ olun, emme vatandaşlar. Sağ olun vatandaşlar.